Şol günlerde Rim imperatory August tutuş imperiyada ilat ýadygyny geçirmek barada ferman çykardy. Bu ilkinji ilat ýadygy bolup, ol Kiriniusyň Siriya hökümdarlyk eden döwrüne geçirildi. İlat ýadygyndan geçmek üçin her kim öz şäherine gitdi. Şeýlelikde Yusuf hem Celilidäki Nasra şäherinden çykyp Dawudyň Yahudiýadaky Beytullaham şäherine gitdi. Sebäbi ol Dawudyň urugundan bolup onuň nesline degişlidi. Yusuf ýazylmak üçin ol ýere göwreli adaglysı Meryemi hem alyp gitdi. Olar Beytullahamda kalar. Meryemiň aýy güni dolup Novahar ogluny dogurdy. Meryem onu gunnaga dolady da bir ahyrda ýatyrdy. Sebäbi olar mihmanhanadan yer tapmandylar. Şol gece Beytullahamyň goloýuna käbir çopanlar sürülerini goraýardylar. Birdenke olaryň öňünde Rabbiň bir periştesi peýda boldy we Rabbiň ýalkymy daş töwerege ýagtyldy. Çopanlar gaty gorkdylar. Perişte olara, korkmaň. Men size ähli halky begendirjek şatlykly hoş habary yglan edýärin. Şu gün Dawudyň şäherine siziň üçin halaskär doguldy. Ol Rabbimiz Mesihdir. Ine, bu size bir alamat bolar. Siz gunnaga dolanygy, ahyrda ýatan bir çağan taparsyňyz, diýdi. Birdenke perişte bilen birlikde göğün san sajaksız goşuny görünni. Olar Hudaýy öp şöhratlandyrdylar. Gökler gögünne Hudaýa şöhrat bolsun. Hudaýdan merhemet tapan yerdäki insanlara parahatlyk bolsun diýerdiler. Perişteler çopanlaryň ýanyndan aýrylyp göge göterilenlerine, çopanlar biri-birlerine "Ýörüň, Beytullahama gideliň. Rabbiň bize aýan eden bu wakasyny göreliň" diýişdiler. Şeýlelikde olar gyssanmaç gidip Meryemi, Yusufu we ahyrda ýatan çağan tapdylar. Olar İsa'ny görenlerine, bu çağa hakda eşdenlerini olara gurrun berdiler. Çopanlaryň gurrunlaryny eşidenleriň bary hayran galdy. Meryem bolsa bu atlaryň bary hakda çuňur pikire batyp, olary ýüreginde saklaýardy. Çopanlar hemme görüp eşidenleriniň özlerine aýdylyşy ýaly bolandygy üçin Hudaýy şöhratlandyrdylar. Öwgüler aýdyp, ýyzlaryna dolandylar.